Eý, jigim! Haw! Eý, bu günler görneňok-la, ýa öýüňdenem çykaňakmy? Eý, agam jan, men awa gitdim-ow. Aý, nätdiň-aý? Hawa, balyga gitdim-ä men. Eý, ýeke özüňmi? Hawa, kim bile gideýin-dä, hawa, ýeke özüm. Gorkaňakmy onsoň, eý, awa gidip? Nämeden gorkaýyn, goý muny? Ine, bir mysal üçin, Hawa. arlap, ýolbars çyksa, şonda näme etjek? Atyp goýbermeli, püş-şuw. Eý, jijim, Hä? näme-ow, çeňňek bilen ýolbars atylýamy-ow? Aý, ýa, hezil-leý. Näme etmeli? Ýüzüne tezek çyrşaýmaly. Eý, pekge! Hä? Şol kalykda tezegi nirden aljak-ow? Özüň-ä ýöke özüňem. Hawa. Özüňem çölde. Hawa. Üstüňe-de ýorbar salsa tezegiň gyt bolmaý. Hä, şeý diýsene. Eý, ýöne mana. Hawa. Ana geçen gezek gidemde geldi. Näme geldi? Çeňňege diýip çaý içip otyryn. Ähä. Gapdalyma seretsem bir ýolbars ýüzüme sereden bolup dur. Gorkduňmy? Gorkaryn-ow. Hä? Çaý içip otyryn-a. Ähä. Aý düýbünde galan şemmesini ýüzüne serpip goýberdim. Gorkup gitdi-ow. Gitdi. Aý, nätdiň-aý? Hawa. Eý, dikim. Hä? Şo ýolbarsy menem gördüm-eý. Nirde gördüň? Ýüzüni duwwak edip köçämizden geçip gitdi-ow. Aý nätdiň-aý? O How. däldir-ow, o däldir ol. Şol-how. Sen nädip bilýäň-aý öldügini? Aý, bilmez ýalym-ow. Ýüzüne sepen çaýyň şemmesi duran eken-ow. Hä, onda şodur şo. Eý, dikim. Hä? Onsoňam sen o beýlekä gidip ýörseň. Hä. Öýüňdäki käýýänakmy, iňňildänok. Näme üçin iňňildesin-ow? Eý, tüweleme siz agzybirje aýdýan-ä. Hawa, biz bir-birimizi diňleýäs-ä. Eý, Dikki jan, Hä? şu agzybirligiňiziň syry nämede, Dikki? Agzybirligimiziň syry nämede diýsene? Hawa, mysal üçin, indi öýüňizde mesele çykýandyr-a? Aý, öýde mesele çykdy bary. Hawa. Aý, men Şony iri meseleleri men çözýän. Hawa, iri meseleleri. Öýdäki. Oň irisi uşagy nähili bolýar-aý? Ine, irisi bolanda-ma? Ähä. Ine, oduny nirä basmaly, haçan getirmeli, hawa, nähili ot basmaly, şo zatlaram men çözýän. Hawa, uşaklary nähili? Aý, uşaklar bilen puly nämä sowmaly, näme, näme, aý, olara men öýdäki sow. Hä, olar ýaly uşak çözüp biler. Dogry, ana öýüňdäkem geldi onda. Hä, geler, men baýyrym durup geler. Gele ber, haw, şuma ýüregim gysyp dur diýenleri sen. Gelýän nakyt. Geldiňmi? Näme etdirdiň? Arassalaşdyrdyňmy balyklary? Arassalaýan bol, şolary sen nirden tutduň-eý şo balyklary? Deňizden tutdum-ow, deňizden, gaýykgyl, deňizden tutdum ony men. Aý, şo gaýyk ilki çykdymyka ýa deňiz ilki çykdymyka? Aý, soragyň nähili seň-eý? Ýok, bilesim Adamlar bar-a. Hä. Ilki gaýyk oýlap tapypdyrlar. Onnoň? Ony bar gury ýerde ýüzdürjek bolupdyrlar, ýüzmändir-ä ol. Hä. Onnoň mejbur deňiz oýlap tapmaly bolupdyrlar. Hä, onda şeýledir-aý şol. Hawa. Ýöne bar-a şu ýaplaň-a suwy süýji bolýar. Hawa. Onnoň şu deňiziň suwam şor bolýar diýerler-le, şeýlemikä şol? Hawa, şor-a ol. Şormuka? Hawa, O nädip beýle bolýar ol? Neme? Deňizde bar ullakan-ullakan balyklar bar. Hawa, balyklar. Aý, ine şu balyklar zaýalan ýaly duzlap durýan bolaýmasa. He, aram-aram duzlaýandyrlar onda şony. Agyz şo balyk görgüliler bar-a gündiz-ä suwda zatda gününi görýär bol. Gije näme işleýärlerkä? Sorag berip ýykaýdyň-aý. Hä. Gündiz gezip ýören balyklar ýadaýandyr. Hä. Gije-de aý bagyň çürdebesine çykyp ýatýandyr olar. Balyk baga çykaýmaz-a? Näme balyk baga çykmaz ýaly balyk näme sygyrmaý? Çykýar ol. Bar sen kän nokgunak gitmede atarsana balygyňy. Agyz atarjaklygy şoň welin ýöne kellesem ýoklugy onuň. Balygyňmy? Hawa. Balygyň kellesi bolsa seň adamyň toruna düşjekmaý şol. Kellesi bola näme? Bişiriber daw. Ine sende kelle barymda näme haýry bar? Ýör ony bişir gowusy. Aý indi ony özüň bişiräýmersiň dagy. Bişirmersiň laý sen.